Gepli yer Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataev bilen habarlar gündölügi. Aşgabatda halkara saglyk maslahaty geçirilýär. Yurt resmileri bu pudugyň kemçiliklerini agzamaýar. 9-10 aprelde Aşgabatda ýokunç däl keselleriň öňüni almak we olaryň garşysyna görüşmek atly halkara maslahat geçirilýär. Munyň bilen baglylykda bütün dünýä saglygy goraýyş guramasy Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatdaky edara binasyna köpçüliklerin habar serişdeleri üçin duşuşup geçiripdir. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habar agentligi habar berýär. Ýöne döwlet medeniýeti ýurtda adamlaryň we haýwanlaryň arasynda köpçüliklerin häsiýetde duş gelinýän ýokunç ýa-da ýokunç däl keseller barada dymýar. Türkmen resmileri döwlet medeniýetyny edýän çykyşlaryny ýurdun saglyk siýasatyny mahabatlandyrýarlar. TDH-nyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow paýtagtda geçirilýän halkara maslahata gatnaşyjylary gutlaw hatyny uratdy. Onu ýurdun saglyk pudugyna gazanlan gaýdylýan sepkitleri şäherlerde täze bina edilen hastahanalary, saglyk öýlerini, şypahanalary, sport toplumlaryny we beýlekleri mysal görkezdi. Ýokunç däl keselleriň öňüni almak we olaryň garşysyna görüşmek atly maslahatyň Aşgabatda geçirilmegi Günbatar Türkmenistanyň düýeleriň arasyna resmi derejede nämetigi aýan edilmedik keseliň täzeden döremeginiň ýyzyanyna gawat gelýär. Ýatlasak martyň başlaryna Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy we Bereket etraplarynyň owalaryna şol sany Goýmot, Göktepe, Garayman, Awlamış, Gumsepşen we Düwünçi ýaly owalarda düýeleriň arasyna köpçüliklerin keselçilik ýüze çykdy. Munyň netijesini häkimiýetler welaýata ýörüýte bilermen toparlaryny uratdy. Azatlyk radiosu bular barada habar berdi. Ýöne resmi medeniýet dymny. Galbersede martyň aýagyna Azatlygyň paýtagtly habarçylary Aşgabatda adamlaryň arasyna bir meňdeş alamatly näwelli bir keseliň ýüze çykanlygyny, ýöne lukmanlaryň bu keseli anyklap bilmänliklerini habar beripdi. Şonu Aşgabatda adamlaryň arasyna peýda bolan keseliň alamatlary bir näçe günläp gyzgynyň ýokarlanmagy, bokurdygyň agyrmagy, diliň reňkiniň goýy gyzyly öwrülmegi, onuň düýbüniň iriňlemegi, böwrege ziýan etmegi, güýçli üskülegiň bir näçe günläp saklanmagy ýaly alamatlary bilen tapawutlany. Ýöne paýtagtly lukmanlar näwelli keseli anyklap bilmedi. Bu maglumatlary Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senaty ministrligine tasdiklady bolmady. Şol bir wagtyň özünde Azatlygyň habarçylary bilen mart aýyna söhbetdeş bolan Saglygy saklaýyş hemde bilim pudugynyň en çemeý işgärleri soňky aýlarda Aşgabatda giň aýran skarlatina ýagny täze horoz keseli barada maglumat beripdi. Ýöne bularyň hiç haýsy barada döwlet emeldarlary resmi medeniýetde çykyş etmedi. Geçen oktyabr aýynda da Balkana düýeleriň näwelli keselden köpçüliklerin gyrylmak hadiselary ýüze çykdy. Ýöne häkimiýetler şonu düýeleriň keselden näle açlykdan ölendigini öňe süripdiler. Bular barada da Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy maglumat beripdi. Ýurtdan gelip gowşan maglumatlarda düýeleriň arasyna dören keseliň adamlara da geçip başlandygy habar berilipdi. 13-nji noýabrda Azatlygyň habarçysy Daşoğlu welaýatyna da mallaryň arasyna mama keseliniň dörendigini, munyň netijesinde mallaryň köpçülikleriniň gyrlandygyny habar beripdi. Şol ýylyň maý aýynda Azatlyk radiosu Faraw etrawyna ýaş çağalaryň arasyna gyzymyk keseliniň döremegi we etrawyň saglyk resmiýetleriniň oňa geleňsiz garamagy barada habar çap etdi. Döwlet emeldarlary bu habarlary ne tasdiklap ne de inkar edip çykyş etdi. Muňa garamazdan döwlet medeniýeti we ýurt resmiýetleri ýurdun saglyk pudugyna belen tepkitleriň gazanlandygyny öňe sürýär. Muňa saglyk pudugyna gurulýan täze binalary mysal görkezýär. Beýleki tarapdan garaşsyz çeşmelerde köp sanly Türkmenistanlynyň Türkiýe, Russiýa, Hindistan ýaly ýurtlary öz saglygyny bejertmäge gidýänligi barada habarlar wagtal peýda bolýar. Bu habarlaryň fonuna Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ýokunç däl keselleri garşy görüşmek wagtda Türkmenistanyň tejribesini Ýewropa Sewitiniň 53 ýurduna ulanmagyň mümkinligini aýdýar.